Hormatly tamaşaçylarymyz, indi men şu ýerde Miami'de ham bir zat aýdasym gelýär. Aslında bilýäňiz, men umman ähli men videolarymy tamaşa etýän bolsaňyz, men videolaryň köpsi bilim baradadyr. Ýöne şu ýerde bir zat aýdasym gelýär. Men ýa-da 80-nji ýyllarda doglanlar, şunu bilýändir belki, kitap okuyan bolsa ýaşygynda 70-nji 80-nji ýyllarda ýazylan kitaplarda bilim adamy, ýani bilim bilen hani zanimasiýet ýadan diýilýär, bilim adamy köplenç awtobusu, eli köneje sunkoly, kırılca gazdukly, ya gazdukly bolman biler. Ýöne awtobus bilen işe gitkiren adam hökümne suratlandyrylýardy. Men pikirimçe bu bilip edildi. Näme üçin? Ýaşlary, şu kitap okuyan ýaşlary bilimden sowatmak üçin. Şonuň üçin meniň esas bärde aýdasym gelen zady, bilim adamy hakykatdan bilimi, bilim näme noho, bilimi durmuşa geçirip de şondan gazanç kazanmak, pul kazanmak başarayan adam men pikirimçe gowy ýaşayan adam bolýar. Şonuň üçin menin başardığımdan heme bilim bilen baglanşykly videolar paýdaşyk bolan ýöne şol wagtda da bilim adam diňe bir okap kelle tutgan adam däl, bilim adamy başardığından hem durmuşam iň gowy ýaşamany başarayan adam. Şonu ýaşlara nusy hökümde görkezim gelýär. Näçe başarayan onu bilemek, ýöne esas maksadym şol. Şonuň üçin hem şu videonym elbetde Miami Beach'ten Miami'den seyahat etýän. Aslında meniň bäri ikinji ýere gelişim. Ýöne bu gede has men üçin gowurly seyahat çağılym bilen maşgala bilen geldim. Ine şu ýere gelen wagtymda ine size şu kısaçyk videonym ýetiren edim. Ine hormatly tamaşaçylarymyz, ine şunun bilen men kısaçyk videony şu ýerde jemlemek isleýän. Nähip bolsa aslında biz Ata Watan TV YouTube kanalyny Miami barada, nirän gelip boljak barada videolarym ýazgyp size ýetireriz. Biz aslında Los Angeles taraplarına kış gitipdik. Ýöne şol baradaky videony şu wagt size ýetirdik. Ata Watan YouTube kanalyndan tamaşa edip bilersiňiz. We kanalymyzda Ata Watan dünýäde bir gepleşigimiz adyr. Amerika bilen baglaş, Amerikadan nirede gelip boljak bilen baglaşykly şu ýerden hem maglumatlar tapyp bilersiňiz. Häzirçe hoş, sag bolun.